Psixologiýanyň we durmuşyň agyr hakykatlary. 1. Dymmak öz pikiriň dogrudygyny subut etjek bolmakdan has güýçli täsir edýär. 2. Anam döwlenine bagyşly sözüniň manysy ýitýär. 3. Duýgularyňy erket we azyrak reaksiýa bildirmege öwren. 4. Dogruçul adamyň dosty hemişe az bolýar. 5. Bir owadan ýürek, müň sany owadan ýüzden hem gowdur. 6. Yüreğine bir gezek yara salan adamyň ýanyna hiç haçan dolanma. 7. Aşy köp pikirlenme. Sen barybir hemme zady erkedip bilmersiň. Goý nähili bolsa şonuň ýaly bolsun. 8. Bir senden 100 öwrer derejede samsyk bolsa, sen hem onu goýberer derejede akylly bol. 9. Hakyky dost seýrek bolýar. Şeýle dostuň bar bolsa, seniň maňlaýyň gowy işleýär. 10. Ar alyjy bolma, diňe Allaha tapşyr. Goý hakyny Allah bersin. 11. Käbir adamlar durmuşymyza girýär. Käbirler bilen bolsa ýolumyz aýrylýar, durmuşymyzdan çykyp gidýärler. Dünýäniň düzlüşi şeýle. 12. Sen adamlary üýtgedip bilmersiň. Olar diňe özleri islese üýtgeýär. Emma adatça olarda beýle isleg ýok. 13. Durmuş adalatly däl. Hemişe de şeýle bolar. 14. Öz bagtyň üçin diňe özüň jogapkär. Başga hiç kim seni bagtly edip bilmez. 15. Her bir mümkinçilik ulanylmagy münasip däldir. Käbir zatlara ýok diýmegi başarsaň, hakyky möhüm zatlara bolýar diýmegi ýer açylar. 16. Durmuşdaky zatlaryň köpüsi wagtlaýyn. Gaýgy, şatlyk, gatnaşyklar. Hatda ömrüň özü hem salymsyz. Häzirki pursatyň gadryny bil.